Salam mekrumanda oğullar, edidileşler, ömrüňize bereket, öýüňize bereket. Tekniki täwirlikler sebäpli birazjyk ýyjrak başladyk göni efirimizi. Bugün göni efirimiziň esasy temasy häzir Russiýa Federasiýasynyň paýtagty Şeremetowa aeroportunda halkara zonada garaşyp oturan aktivistimiz, Oraz diýip tanaýan aktivistimiz Roza gelli. Çölü bilen balanşykly hakykatlary halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirmek. Bilinçli ýaly aktivistimiz Oraz bilen balanşykly biz bir näçe video etdik, ýüzlenmetdik, şoňa durly görünüşde çağırışlar geldi. Tesirler, seslenmeler bildirildi. Şolaň aglaba köpçüligim Orasyň şu günküne düşen ýagdaýynaky hakykatlary halk köpçüligine şeýle-de dünýä jemgyýetine ýetirmeklik talaby, islegi, haýyş boldy. Ine şoň üçin biz şu gün aktivist Orasy şeýle-de eginleşlerimiz Çemenöre uýamdy we Azat Haýitbaýewy şeýle-de ýene bir näçe söhbetdeşlerimizi çağırdyk. Olar häzir wagty bolanda sistema baglanan wagty biz olary siziň dikkatyňyza ýetirers. Olaram goşars aramyza. Nur Muhammed agany häzir studiýa alýan. Agam salam aleikum. Salam aleikum rahim meňde. Nasıl oturs? Nur Muhammed agadyna geldi. Men ilkinji söz nowatyny men Orada beresim gelýär. Orada inha şu gün halk köpçüligi, dünýä jemgyýeti sen hakykatlaryny, sen şaýat bolan taryhy hakykatlaryny eşitmek isleýär, dinlemek isleýär. Belki bu hakykatlara umyt edýär, düşünen bolar, şundan masal tapagan bolar. Eşitmek isleýär, dinlemek isleýär. Belki bu hakykatlara umyt edýär, düşünen bolar, şundan masal tapagan bolar. Söz sende Oraz. Sesim gowy eşdilýärmi şu wagt? Söz sende Oraz. Salam aleikum. Sesim gowy eşdilýärmi şu wagt? Salam aleikum. Doganlar, dostlar, gardaşlar, garnaşlar, watandaşlar. Bugünkü düşünüşüm boýunça, hakykatlar aýtmak boýunça, siz bilen paýlaşmak boýunça makul bilim bu hakykatlar bir günnäl, bir näçe gün bäri içimde sak gelýän. Indi şunu aýtmagy makul bilim. Şoň üçin edip bildiňizçe dogry düşünjek bolalyň. İstek işte bir ak we bir gara ýol bar. Edip bildiňizçe gaharlanmaň. Giňden uluda demiňiz alyp gowy düşünjek bolaň. Eger şonu da jogam tapmasaň, onuň agzy näme gelse, şu söz bilen atwet berip bilersiňiz maňa. Şaňyjy men Türk Russiýadan Türkiýe gitmeň bir näçe adamlar men çağırdy. Çağırış näme gelip boldy? Oraz adamlar taýyn finansiýal sponsorum ba, dige gelip ýygnap gül Türkmenistana girmeli. Giriş ýolaryny aýtdy. Menem bolýar. Inanýan size. Siziň etçeňizi, siz men satmajaňyzy, bir dogry ýoluny ýörejeňizi, şo niýet bilen öz maşgalama da paka sen Allah Taala gorasyn, Allah Taalaň gullary gorasyn diýip şo niýet bilen maşgalam bir gyra men saýlap alan ýolum öňme goýup şo niýet bilen Türkiýe bardym. Türkiýe barmamyň sebäbi muno edilen gurrunun Muhammed Düýeci bilen boldy. Muhammed Düýeci men Türkiýe gidip barýan, edip birje kömeň barmy diýenne ol özü söz berdi. Men oňa söz berip sözüni almadym. Ora men etjek kömegim diýdi, aňarda adamlanma diýdi. Öňünden garşalarlar diýdi. İstenlik yetmeýän zatlaryň kömek ederler diýdi. Bärde galan maşgalan biz hiç wagt alad etme diýdi. Aýda $400 pul gurdor. Horkar bolmaz diýdi. Menem bolýar diýdim. Men diňe çağalam üçin edýän idim. Çağalamyň deň duşlary üçin edýän idim. Men diktator rejimi gynanýa şolaň ýaşamagyny idim. Şo niýet bilen gitdim men Aňryk. Otak bardym men. Muhammed Düýece bir näçe gedek jaň etdim.
hiç hile jogap atbet bolmady. Yer bolýa. Men Türkiýe bardym. Şonda da ýene ýaşap başladym. Oğlum bilen duşup başladym, üýüşüp başladym. Ondan soň bir ýerde Maksat Bayramow çykdy. Maksat Bayramowçym Gulgeli anan ýasyň ogly Nurberdi bilen habarlaşamdy. Şo qaqas wady video goýamdan soňra Maksat Bayramow jaňatdy maňa. Ora sen kösenýän ekeniň, gata qyyn ýagdaýda ekeni, iýjeň ýok ekeni, ýatjak ýeriň ýok ekeni, men sana kömek etjek, elim uzatjak. Sen bu ýagdaýda diýdi. Maksat sanamy adam bolýan bolsaň diýdim. Ýok diýdim. Ýöne diýdim men bäde kän bolmam diýdim. Olýar, men sana kimni oňurup berjek diýdi. O wagt men kimniň näme zatdyň bilemokdym. Onun bor bolýa kimni oňurup berjek? Kaçan? Bir kepden. Bolýa bir kepde garaşdym. 10 gün garaşdym. 2 kepde garaşdym. Berilen lewizler sözler bir ýerde durmansoň. Ondan soň men Maksat Bayramowça jaňatdym. Maksat Bayramow 2 ýerek men polisiýa saklady. Kimlik diýilýän zat sorýa, o näme zat? Men ýokmy zat? Ya oňurmadyňmy? Ýok, şu wagt Dubaydan pul gelme şoňa garaşýan. Agam, lewiz diýilýän zat bir gezek berilýär. Durup oňurmakmy? Oňurmak diýip aýdylýar diýip şeýle gödek sorak bilen soragna gödek jogap berdim. Ondan soň sen maşgalaňa gowuşturjak, çaglaň ýanyny guratjak. Men pagranişlik, men fezbeşnik, aňarda boy meseleni çözýän. Sen birik üçin, wastany edip okumaň üçin yer bolýa. Ýene men asyt emen prastoy maşgalada öňmese çaga bolamsoň, ýene men onunnym. Kakam ýaladym. Bolýala ýene şu gowusyny etjek bolaýmasyn diýip. Ýene bir näçe gün geçdi. Ýene men polisiýa tutuldım. Ýene kimlik sorýa. O näme zat? Soň garagulxana barymdy. Gyzyl karşyka ekeni. Soň jogap bilmän jaňatdymdy. Agzyma. Iň erbet sözleri getirip yüzlendim. Sen diýdim adamyň diýdim iň biderek dereksiz ekeniň diýdim. Lewiz diýilýän zat oýunjak zat ekeniň diýdim. Birinji men soň taşym diýdim men seni ýataşym. Şondan soň ýoldan aýryldym. On gapdanyny her birisini tasdiklan Ruşen Glyç. Enema şoňa anan şo dogry zat aýdy. Şol sa elini uzatýar, kömek eder diýip her birisini tasdikladyň. Yer bolýar adynannym. Ondan soň sen aýtdyň, erkek kişi maşgal diýadың. Erkek kişi maşgal. Men erkek kişi dogry aýdýan, maşgalan goramaly ýöne. Bir zat ba, men gynanýan oglumyň şu diktator rejimini goýup, şu ýagdaýda taşak gitmemi gynanýan. Başym ýaş wagty. Men şu birazjyna goşaýyn diýip maşgalam şu taşak gaýtdym. On goraksa zel, on iň uly, iň berk, iň mukaddes gorak Allah Taala. Ol ulanşlar hiç kim aýyp bilmez. Rowşenim tasdiklady, bulum yalan söz bolup çykdy. Yer bolýar men ýene günüm dowam edip ýör. Näçe işlerden kovuldum. Näme üçin? Sebäp bu ýolda men dostum diýip baran türkmenim elini uzatman gaçýady. Satýadylar patronlary. Bu wahabist, bu terrorist, bu bütün mir tanýar, bütün dünýä tanýar. Şey diýadiler. Yer bolýar, bugünleri geçdi. Hökümet diýär, jaňa diýdim. Diýoji, hana adamlaň, hany kömek? Ýok, elal telefon jogap berene. Ondan soň biriň ýany gurlap durup hökümet diýoji. Oraz we bilen bilekeni, men muňa pul guratsam, oraz ýaragalar hökümete garşy gider. Şoň üçin men pul guratmadym, kömek etmedim diýipdir. Yer bolýar, sen maňa söz bermediň, men maşgalamy lewz etdiň söz berdiň. Yer bolýar, o kömegim etmediň. Ýöne sende de ogul baram. Meniňem kakymma 60 ýaşynda. Seniňem ogluňma, agtyklanma, men ýerme gur. Men maşgalamyň iň diregi howsary. Birinji insan howsary men. Bolu men maşgalam howsary ýok. Men sana iň erbet diýjek sözüm näme bilýärmi? Maşgalaň arasyna başyň dik bolsun, janyň sag bolsun. Yalan sözleri men geçirýän. Sebäp yalan sözler üçin o diýip jogap bermeli. Men sana gynannym. Şoň üçin geçirýän men seni. Ýöne iýdi giderli. Maňa belli sabrly görüşdik. Gaty erbet sorajakdyr. Kimmisin jemläp sorajakdyr. Berk ýadyda sakla. Muhammed diýeji. Ogluň bilen bile düşündirýän sana. Men oglumyň kakasy. Men ejemiň ogly.
Men hiç wagt maşgalam diýip çykdym şu ýoly. Olar ikilik etber. Men maşgalam üçin şu edýän şu işleri. Çağalam geljek üçin edýän. Saňa berip düşündürýän. Dil gurulamak üçin berilýär. Dil çörek ýemek üçin berilýär. Unutma şonu. Meni gowy sözlem saňa şu. Men seňle düşman bolmak istemem. Ya özüňi düşman gazanmak bolma. Men bir düşmanymmy? Wagt gelende ýola düşende görersiň, tanarsyň. İkinci geçmeli adamymyz gaqrak diýer. Men saňa boş diýipdim. Boş diýen sebäbini bilmeýän bolsa sora menden. Ýöne öz pikirim boýunça ol ýa nä dogry jogap berme. Men boş diýen sebäbi siziň edýän işleňiz deýenim. Belli hurmatçylary dogry hereketlerim bar. Ýöne dogry bolsun, ýalanyňyz köp bolan. Şu ýalan sözleňizde men boş diýdim. Men hakym ýokmy? Gözüm görüp duqa, uçap duqam, ýalan sözleňizde dil ýetirmäge. Men hiç wagtdan sen şahsy gigiýanaňa, sypatyňa, görküňe dil ýetiren nädir? Sebäp men gorkdugum üçin nämen? Allah Taala'dan gorkdugum üçin saňa dil ýetirmek. Senem Muhammed peýgamber ümmaty, menim şu ümmaty. Şoň üçin özüň otursyny, dogrusyny gowsuny düşün. Sen maňa diýýär jördim, gaşyň birleşdirip näme diýjek bolýardyň? Men şu wagt sen diýäň maňa, näde diýäň? Sen awry gazanjak bolýan diýäň. Men patbişik üçin, kommentar üçin algaýan oglan näl? Men ar namys üçin, geljek maşgalam üçin algaýan oglan. Men sana ýene bir gezek duýduruş berýän. Nidaý bo? Ýene bir ýerde men adym agdarsa, ýa-da geçdi erbet ýerlerde. Diliňi, diýişiň aňarsyny sakla. Ene wagty geler, gysga wagtyň içinde. Men inşallah başgalan 100 bir ekstrat edip bolanmasaň. Şonu görüşür. Ulusada tobu hakymy soramagy Allah Taala ruhsat berse, gaty bek soran senden. Sen oýnatjak adamyň dälmen. Adymy tanap ondan gurulamaňa. Men şu güneçeli şu wagtdan daşy sen sypatyňy, görküňi, ýa alan bilimini, alymyny, geçen ýoluňy dil ýetirmek, ýöne edýän işiňi dil ýetirmäň hakymmy? Sebäbi bir näçe adamy ýakdyňyz. Ýok, aýt ora diýsem men aýdaýyn. Peýgamber aktristimiz diýip ýakmadyňyzmy? $500 diýip alamadyňyzmy? Bu men sözümmi? Bolýa senenim geçýär. Murat Kurbanov. Men Turkda gezip ýör. Bir näçe adamlar üýüşdik. Ankara'dan, İzmir'den geldiler. Ora gowum ýagdaýlaryň ogu. Biz Murat Kurbanowla da goret. Näme da bu? Biz Murat Kurbanov Aşgabatda guruşjak bolýar bilýär. Kim bilýär pul berýär? Murat Kurbanov. Men ana näme oksydy? Murat Kurbanov jaňat. Men Murat Kurbanov sen bilen guruluşdum. Ýadyňa gowjy düşür ýadyňa. Sen diýdim, anlap görmedi diýdim, eger alp ber ugrotjak bolsaň diýdim. Men şu taýda ugrat bilen adam näme diýdim tanıyan. Dawa şoda ugrat diýdim. Sen näme diýdiň? Amerikadan pul gelýär, oral. Amerikada pul garaşýan diýdim. Hany pul? Hany oglanlar? Gelen ýerine ýetip gitdi görgünler. Bir gün onkuda bolýar, bir gün munkuda bolýar. Bolýar Murat Kurbanov. Saňa da duýdurýan. Saňa da senem adam bolan üçin, menem sen ýan adam insan bolan üçin. Nisip bolsa şu adalet ýoly düşeli Türkmenistan tarapy ýürüýüşi. Haýdyň moral taýdan, haýdyň fizik taýdan näkil guruluş bolsa ene men ba. Men mara hiç wagtym namart nadan näl, ejide topulýanam däl. Hiç wagt ýanymdaky satýan adamam däl. Unutma şonu. Bek ýadynda sakla. Gaýrat ediň, etjek haýdym. Tanaman bilmän adresyma gurulamy. Men o diýan oglanyňyza däldirin. Lewiz diýen zat o mukaddes. O lewiz men awrym ol. Men oň üçin hemme zady taýyn. Bolýar. Senenim geçdik diýerler. Inniki taparyklym halmyrada siziň bir ýekeci ýalňyşlygyňyz bar. O ýalňyşlygyňyzy men aýdaýyn size. Şu wagt ýurduň içi bilen, daşy bilen bizden boş oturmamyz, öýden güçlemede iş etjek bolýar. Ýöne siziň 30-njy soňky maý güni beren wagtyňyz ol bolmajak wagt. Birazjyk wagt iýiz berdiňiz, birazjyk wagt giç bolmaly. Ine şu wagtda siz etseňiz, dogrusu dürüst doly bolmaýar. O hereket ýene bir näçe adam ýakýar. Biz içinden daşyny habarlaşyp oturýar. Öýden güçlemez bilen, dostlarlarymyz bilen. Wagt ýeri berdiňiz. Näme şu ýalňyşyňyzy aýdýan size. Birazjyk wagtyňyzy daşlaşdyrsaňyz, özüňiz üçin hem gowy, biz üçin hem gowy. Kim üçün ediljek iş birazjyk daşlaşda gowy. Indi men bular barada aýdyp boldum. Kimiň nägililik bar bolsa, nida wagtwas bar bolsa, birazjyk diýişiňiz gysyň. Kaçan ýöreler ýollar. Şonu kimin kimdi belli bor. Men boşuna boş berde etjek işim gurulamaýyn.
boşuna boş men size boş wada bermeyin. Nesip boda kimdigimi görürsüňiz şo ýola düşemdi. Hiç wagt öz aklyňyzy işleýişi boýunça adama baka bermeň o. O ne dogurluk. Yemek maýtjak zatym öz ýaşyňyza görä, öz alan tejribeňize görä, öz alan bilimiňize görä adam bilen beýle gurulmaň. Adamyň hal ýagdaýyna görä, adamyň ýaşyna görä gurulmaň o. Siz men bilen gurulşak bolsa men ýaşymdaky ýaly gurulşaň. Men 27 ýaşymda. Siziň baryňyzy etmedik zadyňyzy men etdim. O zat näme zat? Men elimde delil. Men 4 üniversitede okudum. Biram diplom almadım. O näme üçin? Sebäp men diýlenleri dol we dogrudur ýerine ýetirip oňarmak. O zatlar näme? Alışveriş bizýatdy. Men maýstuda girem dedi. Şu taýda paýş sözdür aýdanna durup bilmän elim galdyrypdyr. Soň men Marskoy institutda girdim. Onu da özsem moňça gaýtdym. Emma sizde ýok zat, mende badiýanym. Siz 27 ýaşyňyzda uniwersitetde gutoran ugurlaňyz boýunça hökümetde işläp, haram ýollar bilen baýap, gazanyp şu günlere geldiňiz. Inem men şonu şolar ýa günä gazanmajak bol. Öňünden garaýyş saýladym. Şu okullar atkaz etdim men. Emma şu wagt deň dostlar men şu wagt batalyonu, divizionu komandir bolşup bolar. Näme üçin? Sebäp olar öwrünşen almany bermäni. O zat men ganymda ýok. Atly prastoýum diýä, netden prastoý bol diýä. Biz artygy 2-8 şagy, biz garyp maşgada öňmesen maşgala biz. Şoň üçin gaýrat edin. Bir etçe haýdym. Näkil akyllan bolsaňyz, näkil bilimlen bolsaňyz, wagty gelir. Gysga wagtyça ýola düşüler. Men öz maşgalamy söz berýän. Hökman men ýola düşýän. Hökman ýurdum üçin goşan diýen. Men oglumyň kakasy, geldimin adasy. Ejem kakamyň ogly men. Men şolara söz berdim. Men geljek üçin biraz zamanda goşar, goşmamy da Allah Taala kömek etsin diýdim. Ondan sen kakam birazjyk gurulajak bol, dogursun gurulajak bol. Öz bähwediň boýunça gurulama. Men şu gowzatlamy senden gorkdum üçin şu wagt erbetset gurulamakmy? Ya da bolmasa özüm syýlanym üçinmi? Ya senin erbetset guruladyň erkek, menim saňa atdiýet bermedim erbetset, men gorkak bolýanmy? Gowjatyr pikirlen, oýlan, sen diýän ogluň dälmen. O diýänden birazjyk pikirlen. Indi men öz ýagdaýymy aýdyn. Men Russiýa gelmeň sebäbi kim näki düşünýän bolsa, dogry düşündüler. Allah mara jurnalist şu taýda seňem jogaňmy? Men Russiýa sebäbi çağalymyň maýda wizet gutorýa. 2 aýdan. Olaňam 6 aý bäri Westryňa pul guratyp bermekdir. Men saýlan ýolum boýunça şoň üstü bilen. Sebäbi olara ziýan ýetip otdy. Kartyna pul salyp bermekdir. Sag bolsunlar şu güne çelli Allah Taala anan ýan dogry adamlar bolansoň şolaň kömekleri bilen şu güne getip berler. Indi şolaň 2 aýlyk wizet galy. Indi 2 aýda şo wizet gutorýan şoň üçin şolar deport etmesin, maşgalam olara ýetirip düşmesin diýip politbe we men taşymak üçin men maşgalam registrasiýa etdim üçin gelip otýarum. Bäri gelip düşdüm. Gönmen pagraniç akoşka baramdy. Pastrdy görünni. Gönmen alyp gapdal kabinete dykdylar. Maňa da sorak jogab bermediler. O hemme de habarlyk keni. 2,5 saat sorak jogab etdiler. Ondan soň güýjülänip men mindirjek boldylar. Öňe Hudaýa şükür. Sabr kim kapylaň açar ekenne, diňe sabrly bol diýişim gatyp oturdum. Şu samolyotdan galym. O Türkmenistan mı, Türk mü men onu bilmedim o. Onu diýjek bolýan ýa-şun boldy. Ne kıp bolýa berdi, ne de girip bolýa. Daş iyi biçkem salyp bolanok şuda. İyi biçkem çykaryp bolanok. Bu zatlary men minnet edemok. Bu zatlary men maşgalamy beren lewzim. Kim ýerine ýetirjek bolýan. Men aşgy kommentariýa algamok. Boldy men açyk wagtym aýtdym, diýjekdim şu orsuny gowsuny ýerkim özüne gelen. Şoň üçin maksadyny saklamaýyn. Bollum men aýdyp bollumam. Kim aýtjak sen bermer fam özüň. Sabaý men bollum.
Hanamov hatta yaşı Nur Muhammed ağa siz nemeden geplen? Döwlet eştenem kaydy. Eşten internet doňya. Nur Muhammed ağa sözü size berýärli. Şu aktivistlere sizden bir tejribeli siyasi öňde barjy hökümün şeýlede halkara gatnaşyklarda bir hakykatdan hem uly tejribesi bolan baş ilçe hökümünde bir ýaşlarymyza ýalňyşma diýýärli, bir duzaga düşme diýýärli, dogry bilen ýalňyşy ýagşy niýetli bilen ýaman niýetliğini seljerer ýaly bir nesihat berseňiz agam. Söz sizde. İnternet kesildi. Döwlet azat nem gepläsmi? Ona azada berel häzir sözü. Azat sen dinlep yetişdiňmi bilemok? Senem şu temada gören eştenlerini dururlarsan, Nur Muhammed ağa'nın internet düzelenden soňundan Nur Muhammed ağa söz berýär. Azat söz sen. Bolýar. Salam aleykum hemmeňize. Ben şu tayda açarzadım, şu yazırı orası vardı peşte, şu kim aldı, kim emretti. Benim şu tayda soların arasında baktım, benim şayat şu zatlara, benim adam bende ne pasport yok, benim Rus Federasyası'nda. Şu atmana aldat, pasport alıp veririz, ne ederiz, Türkiye'ye geçiririz, ederiz, bunu ederiz diye. Azat, şoň gel. Ben şunun yavrum benim adaklarına geçecek olmak yönümün nemetmedim ya. Yani şu oracın aldatnamedenlerine ben gözüm şu gruppada baktım şu şeyler yapmanın kalanında. Azat sen sesinde bir problem var Azat. Hazır ben nauşnik takım. Şu tesvirçilerin arasında akıl satıp oturanlar var da, olar da menin sonuna cevap verecek. Häzir bir mut Azat. Berde yüzünü açıp, biilini kuşap, erkek ýaly. Hemme zadından geçip, watan üçin, onu da şu akıl satıp oturun, tesvirçiler, sizin üçin, provokatorlar, sizin üçin, sizin hem geleceğiniz, sizin hem çağılaňyz, sizin hem tohum tiýijiňiz, şularyň hemmesi üçin şul adamlar biilini kuşap görüşe çykdy. Ýalňyşdy, ýalňyşmady, nämetdi, şonetdi, bolan bolly. Esasy niýete seretmeli. Berde ýagşy niýet bar. Ýalňyşman dogruny öwrenip bolanok. Ay plan edipdir. İnternette otursanız hemmeňiz internetin gahrymany. Adyňyzam öz adyňyz däl, familiýaňyzam öz familiýaňyz däl, hasaňyzam öz hasaňyz däl. Onuňa mara oturup diňe akyl satýaňyz. Vedat diýäňiz. Ya göňetmeçilik eden bolýaňyz, çykyň onda siz. Sizem çıkın da meydana. Onu görölüň. Sizem görölüň da. Dil yetirmek, göňetmeçilik etmek aňsat. Ýyljajyk öýde oturup klavýadan gahrmançylyk etmek aňsat. Gaýratyňyz bar, sizem görkez. Azat, baştan aýt. Benim şu oracın aydanlarına nemeden boşuyan benim şu oracın aydanlarına şayat benim şu vaklar baktığımda şu grupların arasında şu neme gep oldu şeyde şu oracı geçti olanın kendisinin doğru benim şu tayda bir aldatname çekildiler bende pasport yoktu sana pasport alıp Döwlet agşy düşüp ýaşaýan zat.
O bir sesiňde problema var şo. Sesiň neme diýen dakýan ýeriňi zadyňy gowy emesen azat. Bir özüň öz ýanyndan nemet. Şu taýda behram diýen bir tomaşaçy diýär. Bidem çıkıp orada ýany bolmaly diýär. Behram, siz häzir özüňizi Oraz doğru yolla, hakiki yolla, Oraz häzir ýalňyş. Burmut. Siz, men öňkü çykyşymda da aýtdym. Siz özüňizi şeýle de oýnadyp ýörsiňiz ýanky adamlara. Oýnadyp ýörsiňiz. Sizde hiç hili gayrat ýok. Şul adamlar, şul oglanlar, şu aktivistler ýalňyşsa da ýalňyşandan hem gorkman. Çukura gaşşagyndan hem, guya gaşşagyndan hem gorkman, ýene öz gorkusyny ýeňip mertlik bilen meýdana çykdylar. Siz internetde öz adyňyzam dogry aýdyp görkezip bileňiz ama onuň bärde gahrmansyran bolýaňyz bara. Mertebeli, sypaçylykly ýazsaňyz, ýazýaňyz, men ekrana goýan tesbirleňizi. Bolmasaňam aýrylýan. Bar bolanyşy. Oraz Men bir söz aýdyn, tesbir ýazýanlara, halipalar, gardaşlar, birazajyk bara. Ýazýan sözleňizi ünseriň, eger ünseri başarmasaňyz, men ünseriň siziň ýazýan sözleňizi. Eger siz düşünüp başarmasaňyz, men düşündireýin size. Ýüzüň açyp çykyş etmeklik erkeklik däl. Öňe oturan ýene bukul oturmak bolmam, olam bir erkeklik däl. Şoň üçin men ýüzümi açyp çykyş etmeklik ýa bir şular ýalyk bir iş etmeklik erkeklik däl. Haçan erkeklik bolýar? Haçan ýurdumyzda barýas, düzedýäs, ana şonu erkeklik bolýar. Şoň üçin men öz bir reklam üçin çykamok men bärik. Ýa özümi bir size üýtgeş görmek üçin çykamok. Hemmemiz bir adam men. Men prosta ýalňyşlyklarymy aýtmaň sebebi siz işleşýän, çalışýan adamlaryňyzy dogry tanaň, dogry sorawlar bilen. Siz bir ýalňyşmazyňyz üçin aýtdym men. Men muny aýtma geçik islemem bolýar. Ýöne bir size ziyan geljek. Şoň üçin men öňüne almak üçin aýtdym. Beý diýsem bular her bir sözi nä dogry gurulýar, ýalan söz diýdigim däl. Ýöne her bir sözni ölçäň diýdigim bul. Geçmişde tanamasaň, geljekde olar kimdi tanap bolanok. Men bir aýtjakladym, şu wagt men eşitişýän. Şu ýüzüni açyp çykyş eden ýaşular bar da. Men hatda sana oturma ýasana diýip tanap. Mana aklym bolsun, tapar bolsun, halrat bolsun, diýeçi bolsun, maksat bolsun, kimma murad, kakymrat. Siziň içiňizden biriňiziň öz bähwediňiz üçin, haram wezip üçin, tagyt üçin iş edýän bolsaňyz, ýa etjek bolsaňyz, ýa dowam etjek bolsaňyz, uly söze towy, meni ýitirseler, men gitsemem, men öňümde ýedim da adamlar bar. Hökmat sizi hak sorar. Etjek bolsaňyz, öz çağalaňyz üçin, öz aktyklaryňyz üçin edin. Etbejek bolsaňyz, mara çykan ýerge ýitip gidiň o. Wagty gelse ýitirerlerim. Öz-özüňizi ýitip gidersiňiz. Onu ýet Allah garşydyr. O niyet Allah garşy adamlarym biz elmeden düşmanlyrys. Ikawöljekdir. Niyetiňizi ýitgetmeseňiz. Şonuň öňünde duýdurýan. Etseňiz öz geljeňiz çağıraňyz üçin edin. Ben garşy däl. Boldy men aýtyp bolsa sawol tagara ýakasmana. Azat sesini düzeltdiňmi? Bu sesim baramy? Paka beýle kere beraýsyn da otur paka azat diýip. Allo. Sesim baranokmy? Gelýär. Hany görek gör, düzelýärmi? Genelde salam aleyküm. Yine şu Orazyň aýdýarlaryna men hemmesine hem goşulýan. Şu
gruppaň arasında men özümem battım şu taýda. Men şu Orazyň aýdanlaryna şaýat bolýan şonu. Ya bu taýda alda ya bir kepe özümden tapyp aýdanyp. Men şu taýda o hemmesini atjak bolýan da şu opozisiýnerlerin. Siz geçeňizden hiç bir opozisiýa diýip ştab edemok men. Imini özüm. Hakyky opozisiýa ýurdun içinde emas, Sultan Açylov. Bu Halmırak dedi, Iklimov dedi, Kakamrak dedi, o belki kim o? Murat Kurbanov dedi. Hemmesi şu halka anlatmayanlık yok. Ne şu kötüsü sonra bilir, kime anlanmalı, kime etmeli deyip. Eğer o tuşlarda kullanacak olsanız, benim şu normal millet tapacak olsanız, şu baştan ayağına çaşonun bilen, şu alıp barayan işini analiz edin. Şurada köreden görüp durmuşaklar. Bilen o, halk bu zaten gören o şu zatlar. Kimin yanedegini bilen o. Yani şuraya bakarım denersen çıkıp satmıyor. Ребята, давай продолжать, потому что что конкретно вот. Alo. Пока Ханамов gepläsin, Döwlet ağa. Yaşuly söz sizde, Nowat. Yana doňdy. Azat, sen голосовой iýber, biz hem голосовой goýaly. Şeydaly, Telegramdan. Döwlet, Yaşuly söz. eşdeň meni. Şumal eşdilýän ýaly. Döwlet doňupdur. Yaşuly sizde doňupdy. Gepläberiň, aýdyberiň Yaşuly. Bolýar. Ýanky Orazyň aýdandatlary, soň Azadyň aýdandatlary, bu zatlary eşitmek, dinlemek gata agyr düşýär. Ýüregiňe awýar, zatlary eşitip. Bu söz berýän adamlar sonunda durmajak bolsa, ana ýene gitdi, ýa eşdilýärmi? Sözüň sonunda durmajak bolsa, näme etjek diýip agyny dolduryp gepläp. Diýeji dagy geplerine ýöne odan sözler bilen doýurup bir başlasa saklap bolanok. Bu beýdip özüňe ýalan awray näme gerek? Iň ogsy ýal bolsa beýdip bir agryýa salmak owur günä dämi? Onu bular ýaly hereket etsek, biziň Muhammed horlap ýör, bize etýär. Çıkışa etmeliler,
özümüze bir opozisyoner ya aktivistim diýmenler. Şoň üçin bir diýen zadyňyzy bir ilki bilen pikirlenip aýdyň. Bir hakykat boljak zady teklip ediň. Adamlaryny beýip horlap ýörmeň. Ya soňky döwürde dogrusyny aýtsak, ýaşlar aktiv boldy diýip begenip ýör. Ýöne beýip ýaşlary horlajak bolsak, ertedi ne bize ne biri-birine adamlar anamdan çıkar, ondan bu rejime karşı herkes etjek. Ya bolar ya bolmaz. Şoň üçin oraz ini mene dogrusyny aýtsam gaty gynannym eşdip diýen kiň aýdanda atlandy. Hakykatdan ýürek awujy sözler. Beýip seni horlap agyr ýagdaý sokup durlar. Häzir näme de bolsa bizni zan edip seni bu ýagdaýdan çykarmak Oraz, Azat, микрофоны свои выключите, пожалуйста. Nur Muhammed ağa aýdy beriň. Döwlet sözü başgalara berbilersiň. Çemenoya, onunla sen bilen dowam edeli gönümeli efirimizi. Sen hem öz garaýşlaryňy beýan et. Men mikrofon ýapýan. Hemmäňizi salam. Bugün biz ekstreni ýalyp näme edip otyrs, çykyş edip otyrs, näme üçin diýsen halkam birazrak talap edip otyrs, çykyş ediň diýip, aýdyň diýip näme boldy, näme etipdir. Orazyň hem aýdan zatlaryny sözlerine men goşulýan. Bärde atlar zatlar aýtjak däldik, bolany aýdyldy, ziýan ýok, aýdylan bolsa значит çykmaly zatdyr şu. Şeýle bolsa. Ola 1, 2 men aýtjak zadym näşe häzir şyltak atyp oturan adamlar ya da PR edip oturan adamlar ya da kömek edip otyrs diýip şey näme aldap näme ýalançy bolup oturan adamlar. Hayır sizden, siz hiç zat et bilmeseňiz, başarmasaňyz, hemişe çemen ya döwlet ya täjigül her wagt näme etmeli bolsa, goşulmaň. Iň gowsy geplenmän oturuň. Siz erkekler dälmi? Siz maňa da bir topar şyltak atyp oturdyňyz. 2019-dan bäri şyltak atdyňyz, bok atdyňyz, ýene bir zat etdiňiz. Helelerden hem betersiz, urqyçylardan hem beter bagyşlaň. Ýöne men size erkek diýip biljekdäl. Ene Angliýadaky oturunlar şlopkada çıkanlar Türkmenistanyň. Ene Kanadada oturan bir ýalançy bar. Ene men уже nemede oturjakda. Ene Fransiyada oturan bezegen özüni bezäp oturan odanlap psichom omutsy çerçi wojitsy diýenler bar. Yine kimler? Käbir narkomanlar var, käbir psevdo jurnalistler var. Men sizden beýdip nämede oturjakda. Bir näçe eýam 2 ýyldan bäri paşsi men hiç zadam aýtman ötünsiň eden işleňizi, şyltaklaňyzy, zatlaňyzy men geplemän aýtman ötün. Ýogsa öňünden halky men duýdurdum. Inanmaň diýdim. Barmaň şolaň näme ýalan protestlaryna, zatlaryna nemetmäň diýdim. Onda da ediýäňiz şeýdem baslyan şeýdem ýanyňyz. Orazyny öz ýalňyşlygyny dogry nemetdi erkek ýalyk bolup aýtyp berip otyr. Näme üçin siz orazyda şyltak nemede otyrsyňyz? Siz orazy oda oturan bolsaňyz erkek ýalyk bolup yüzüňizi alyň, boynuňyzy alyň eden zatlaňyzy. Men napример 2019-da ýalňyşlyk nemetdim, getirdim. Men öz gruppamy özüm nanyp, öz gruppamy nandyryp şo Angliýadaky oturan alkaşa öz gruppamy ýaptyrdım. Men 2 sanak nemani gruppamdan 2 sanak bir gyýzam otay prosto tak baran gyýzy şo türme basyrdy. 2019-da.
Özüm näme diýip oturdy? Çemen meni podstavit etdi diýip oturdy. Hemmesi munan oturdy. Men geplemedim. Çemen gozdep, Amerika meni podstavit. Sen kimeysen? Amerika sana näme der ýa? Sen Amerika üçin näme der? Tozanam der. Amerika sen üçin hiç sat näme etmiyor. Amerika sen geregem der. Ola bir. Amerika üçin sen hiç kim? Чтоб тебя подставлять. Men üçinem sen hiç kim? Kim sen? Yöne единственное sen eden zadım, sen şu 3 sanak adamı türmeye basırdın. Şondan men sana doğru aytdım. Advokat tutyas, advokatı näme dersin? Sen kaçacak oldun, sen ona metmejek oldun. Men sana yüzüne aytdım. Men özüm tutyan, özüm tölen, yöne senden alarım şo pul diýdim. Aldymam. Yöne 4'ten 3'sini aldım şo pulum. Sen halen maňa pul vermeli. Ola bir, şonu aytyp goýaýyn. Näme diýse sen maňa näme diýip otur? Çemeni $2000 aldım diýdingmi? Satyn aldыңmy? Görüp bereseň näçe $1000 satyn alanyň adamlary. Ola bir. 2. Ne şu 2019'da eýam adamlary ýakdy. Şonu bir men adamlamdy. Men adamlam türmäge basyldy. İkinci güne men şolary çykardım türmeden. Sırazy advokat tuttuk. İkinci güne çykdy. Häzirki türmäge basylyp oturarlar. Näçinji güne çykyp oturýarlar? Maňa aýtyň şonu. Biram hali çykanak başçy. Bayram bir aydan çıktı. Köprak ondan. Dursoltanlar näçe aydan çıktı. Arky narkoş näçe aydan çıktı. Kiprda başta oturan. Hiç kaysam sırazı çıkanak. Şo Kiprda oturan narkoşa da men öwretdim. Näde politu 5 almalydygyny. Innem olsa şonda da şyltak atyp oturdy. Özüm atyp oturan zady türkmen ayallar ona öz intim suratlaryny ýiberýär diýip aýtyp oturan. Siz olsa şonjalyk narkoşlary ynanyp başgalary basyp otursyňyz. Öz olay diýip men öljek bolup otyn diýip. Maňa ýaşamak az galdy diýip. Siz olsa şonjalyk zatlary ynanyp buňa ýüregiňiz awap, näme ynanyp otursyňyz we şolaň manipulasiýalaryna düşüp otursyňyz. Oň bilen hem işleşip oturan kim? Pseudo-jurnalistler. Pseudo-jurnalistler şoň bilen haçandan beri işläp oturýarlar. Bulan oýunlary haçandan beri gelip otur. 2019'dan beri, 2019'dan jeta aprelden başlanan oyun ve men gruppamy bular aprelde geldiler. Şonda başladılar bular mazga pramytisi. Men hem düşdüm bulan nemelerine. Şonda men size şo mazga pramytisi. Oraz öçür mikrofonun hayır. Şol ýalňyşlyklara men özüm düşünsem men sizi halas etjek bolup men size aýdyp başladım. Inanmaň. Muň göze gaýtdym. Muň göze meni ýakdylar, maňa bokatdylar, men gruppamy näçe nemetdiler. Özüm eden zatlary şo alkaş Angliýadaky oturan alkaş. Aprelde bir gezek men adamym satdy. Dekabrda bir gezek men adamym satdy. Atlaryny YouTube'da oturup atlaryny aýtyp oturdy. Bu adamlar daşy hiç ýere goşulman oturdylar. Olaň maşgalasına basış bolup başladı. Häzire çelli eman basyp otur şo adamlary. Siz olsa ynanyp çemen nemetdi, çemeni işsat edenak. Çemeniň ýene birçe ýalňyşlygy şol haramlary ynanyny. Şonu aýtjak birinciden, ikinciden. Ine şu dünküde YouTube'da çykyş etdi bir haramzada, orazy şyltak atyp ýene bir zat edip. Ora sen yalançı, inanmaň orazy, özünden çykaryp otur, orazy ekstremist, orazy ýene bir zat. Birinciden sen näme hakyň var bir adamyň dinine deňmäge? Menem musulman, oraza musulman. Men nähil nemetsem hem döwletine deňmäge. Oraz ýapgower musulman, oraza musulman. Men nähil nemetsem hem döwlet şunu özüm aýtjak. Barmy şunu. Oraz ýapgower mikrofon ýapgower oraz men soraýyn, osam aýdýam. Ine şu sen näme hakyň var adamyň dinine deňmäge? On Hudaýy var, senki barmy? Ýa şo pseudo-jurnalistlaryň Hudaýy barmy? Bir hakda şyltak atyp oturma, ýa birine tökmet ýapyp oturma, ýa birine hapa nemet bok atyp oturma. Sen adyňam bokdan çykan.
Boka mengzeşsen adın. Soň üçin başgalar şey boka neme diýen. Sen öz doğanlığam sen yamanlap otyr. Bizinkler yamanlanak, bizinkler çıkanak, döwletin çıkdymy? Men çıkdymy? Hiç kimam çıkanak, hiç kaysymyz kamjy. Senkler çıkdyrlar sen yamanlap. Значит, sen özüňde gurrun var. Kelläňde gurrun var. Siz pseudo jurnalistler, siz Angliýadaky oturan bomşlar, öz aňyny ýitiren dayzalaryndan pul çekip oturan, sagyp oturan nemeler. Şlopanslardaky nemeler, angliçanlar. Fransuzdaky neme men diýjekden men onu taramen Fransýadakyny. Ýöne oňam edip oturan işleri dünküde YouTube'da men görüp otyn hemmesinin kommentariýalaryny. Menden açılan yalan nemeler, profiller, fake'wy profiller. Şol Fransýadakyny öwüp otyrlar. Näme üçin MNB öwmeli şo Fransýadakyny? Olar MNB'ň açany edip oturan zatlar dälbi? Bula şu imенно şo partiýalaryň edip oturan zatlary. Bir uly giden oyun. Ana Duşemowa bulary anti-reklama berip bulary bir topar meşhur etdi. Yoksa anti-reklama berjek bolsa polnosy yaman tarabyndan gorkazardy. O yaman tarabyndan gorkazana onu prosta anti-reklama etdi. Siz gep nemetmän otyrsyňyz diýip. Duşemowa bilen oyunlary, pseudo jurnalistlaram bilen oyunlary. Menini beýdip neme diýip oturum, men Kanadadaky oturanam haçan nämer oýnap otyrby. Kanadadaky oturan Sapar Murat maksady getiren şoşo. Birinci, maksadym kim aýtdy neme getirdi? Angliýadaky oturan haramzady getirdi. Özü maňa aýtyp berdi. Bilen edip oturan, ornap oturan oýunlary 2019-2018'den beri geli. Hali Azat Haýitbaýewiň özüm aýtyp berer näp başlandygyny bu zatlar. Halk bolsaňyz siz hatda bu Arassalaның özüňiziň içinden. Her gelen maşenniklary ynanyp otyrsyňyz, o zaman şey edip janyp otyrsyňyz hemmäňiz. Ana dünýäňizde ýene biri näme düşdi? Türme düşdi. Indi ýene de biz nemetme şolara kömek edip oturmaly. Bize ýam haýsy ýere ýetişýärimizi bilemzak. Näme üçin bizi beýdip aplikasiýa edip otyrsyňyz siz? Her gaýsyňyzam. Orazy beýdip neme şey edip aldap gitmedik bolanyňyzda häzir oraz biz ada düşmezdi. Oraz häzir arkaýyn öz oturan ýerine Rossiýada öz maşgalasy bilen oturardy. Sizin edip oturan haramçylyklaryňyz sizin öz tohumuňyza barar. Şonu aýdaýyn men, Hudaý bardyr. Häzir edip oturan zatlaryňyz Hudaýyň özü görüp otyr. Indi näme üçin siz beýdip oturan ýeriňizde oraz politubежище aljak bolyp, oýundy, ýalanly diýip otyrsyňyz. Politubежище näme üçin halk almaly däl? Näme üçin sizin oğluňyz, çağalaňyz nemeden o yalan söz bilen, yalan oýun bilen Ýewropa baryp aldap meni atdylar diýip politubежище almaly ýa-da näme üçin sen özüň yalan sözläp meni atdylar diýip onam iki gözek eýem senem atypdyrlar, oğluňa atypdyrlar. Politubежище almaly. Onam sen 2019'da bizi şey dip oynadyp öz oğluň üçin politubежищesi üçin şey oynatdyň şu bizi. Biz menkler türmäge basyldylar. Näme üçin senkiler almaly? Näme üçin sizinkiler politubежище almaly? Näme üçin siz almaly? Näme üçin halk prostoy almaly däl politubежище? Siz halky basyryp, siz halky oda yakyp, siz halky şeýle derejä ýetirip, osam bilmedik sırany bolup, yok sırany bolup, ýa-da bokatan bolup otyrsyňyz otayda. Politubежище aljak bolýar diýip. Hawa politubежище alyp berjek bolarsyndy. Näme üçin diýse biz sizin eden oýunyňyz muňa? Buny ýakdyňyz, maşgalasyny zadyň ýakdyňyz. Uje всё Türkmenistana basyş bolup otyr başgalasy. Orazyň ejesi uje больница ýatdy paşsi. Azadyň ejesi больница düşdi siz diýip. Siz Azadyň adyny siz çıkardyňyz. Rowşan Klyçew çıkardy Azadyň adyny. Rowşan Klyçew diýen haramzada meňem maşgalamy çıkardy näme? Men çağalamy çıkardy. Это незаконное действие. Pseudo-jurnalistler sizin edip oturan işleňizler, pseudo-jurnalist sizin oýnap oturan işleňiz. Manipulatorlar bir topar Kanadadaky oturan, Çekiýadaky oturan manipulator, Kiprdaky oturan özlerim şizofrenikler. Kelläňizi işleýänmi sizin ili u was etet mazahizmmi? Halky her wagt ýakyp oturmagy.
Özüňizi yakın, özüňizi öldürün, özüňizi barp nemedin, basırın türme. Näme üçin siziň öz nemeleňiz çykanak, oğullaňyz, zatlaňyz, doganlaňyz politu berişalan. Европада полит berişalan. Näme üçin şolar çykanak, näme üçin siziň özüňiz pasoystwaň, ilçihanalyň öňüne baraňyzak. Siz Angliýada ilçihana var, Fransada ilçihana var, Kanadada da ilçihana bu var. Men ýadymda dal, ýony tapawut ýok. İlçihana bar, barın. Näme üçin çykaňyzak şolaň öňüne? Näme üçin siz Angliýada neşe aktyklary okap otyr? Men daşy okunam bilen haýsy okuwda okap oturany. Näme üçin şo taýa baraňyzak siz? Näme üçin geplemän otyrsyňyz ýöne halky nezakonny bir kanun proseslary çykarap otyrsyňyz? Geçen ýyl 2020-de iyulda boldy däm şo. 70 sanak adamy siz nemetdiňiz, düşürdiňiz. Näme? Şonda hiç haýsy siz adwokatym tutjak bolmadyňyz. Men näçe aýtdym, adwokat tutaly tizrak nemedel diýdim. Ahir soň özüm ýene aýtmaly boldum. Men häzir özüm tutýan ýöne sizden pul alarym diýdim. Şonda şol Kanadadaky gorkup çemenjan, özüm gepleşi çemenjan, men özüm hemme zady bilýän, gowedýän. Owadanca geplep. Owa halk dinläp oturuversin şonýalyk lapuhlary. Şonýalyk maşenniklary. Eýan biz bilip otyrsa o maşenniklaryň näçe adam ýakanlaryny, ýa-da özüm nemeden häzirlikden de haçan näme uje 10 ýyllap bir topar adam ýakyp otyrlar bu maşennikler. Men dogry aýdym şolara maşennik diýip. Hemmesi maşennik şolam. Endi bu olşo, inni siz ýene bok atyp otursaňyz çemene ýa biziň topardak aktivistlarymyza şolary oda basyp ozaň ýene başlap bolsaňyz özüm jitma-jit bir-birden polnosy hemmesinden aýtyp çykarym. Her gaýsyňyz hakda. Hemmäňiziň hem eden zatlaryňyz bar, galasawoýlaryňyz bar, liçkalaryňyz bar. Menne arhivde her gaýsyňyz dur. Aýdyp goýdum, öňem aýtdym size. Häzirem ýene bir geze gaýdym. Angliýadaky sen galasawoýlaryň polnosy dur. Hemme ýazan zatlaryň, eden zatlaryň hemmesi dur. Sen maňa nädip neme uruş nemedeniňem görkezdi. Men sana kömek etjek boldum. Sen türmä baslaryňy men sana kömek etjek bolup bir näçe maglumat ýetirdim sana. Ne immigrasiýa, Türkiýanyň için immigrasiýanyň içindäki bolup duran zady men sana ýetirende sen maňa näme diýdin? Sen gorkup şo maglumaty häzir çykar diýip sen çemeni nemet başladyň. Boklap başladyň öz-özüňden. Çemen gozdep, çemen seru, çemen ýene bir zat diýip başladyň. Özüňden gorkup, значит sen çyndanam bir zadyň bar. Sen kim bilen duşuşdyň Türkiýede 2019-da? Onam bize ýetirdiler eýa. Sen duşuşan adamlaň bilen. Taşda beýdip adamy halky oýnap oturma, öz bähdiň üçin, bira öz wakydyň üçin ýöne sen satyp oturma. Emen basatma adamlary. Indi politu berişde haçan näme 10 ýyllap bir topar. Men liçna diňe halka kömek eden politu beriş almagy. Siz ýalyp haramlar, siz münasipdäl politu berişi. Siz oýun üçin edýäňiz politu berişini. Ýöne halk münasip siz näme üçin siz ýakdyňyz şu halky. Olara politu berişi kakras gerek. Indi soňky zat aýtjak zadym. Öz etmişlerinizi, öz boklaryňyzy, öz edýän zatlaryňyzy başgalara ýapmaň başga. Her wagt men size okap otyryn, sinlap otyryn, videolaryňyzy sahranit edip otyryn. Taşda oýlamaň siziň videoňyz gitdini YouTube'dan ýok diýip, çemen onam saklap otyr. Her videoňyzy. Haýsy ýerde adamy ýakdyňyz, haýsy adamy atlaryny, zatlaryny hemmesi bar menne. Şoň üçin eýdip öz etmişlerinizi, öz edýän zatlaryňyzy oraza ýapmaň, maňa ýapmaň, döwlete ýapmaň, azada ýapmaň, başga azada ýapmaň, başga hemmesi hiç kime ýapmaň. Siziň öz edýän hereketleriniz näme üçin diýse, şoň hemmesi menne arhivde bar. Fakt edip görkezip bilen, dokazatelstva edip görkezip bilen siziň edeniňizi. Biz belkim hapa sözler bilen neme diýendir, emen ba. Ýöne biz onýalyk hapa hereketleri, siziň edýän hereketleriniz biz etmez, biz yalan sözlemeýiz hiç kime. Biz hakyky dogry ýüzüňize ýapýas. Taňry ýalkasyn. Diňe üçin bira öz
edin üçün ýöne sen Sağ saklap ol, oturma. Çemenuyam. Hemen basatma adamları. Oraz sana söz berýän. Indi Palitu bir İnternette problema var gaytalanýa. Diňe halka kömek eden Palitu bir almagy. Siz ýalap haramlar, siz münasipler Palitu bir. Siz oyun üçün edýäňiz Palitu bir ýany. Ýöne halk münasip siz näme siz ýakdyňyz şu halky. Olara Palitu bir gerek. Indi soňky zat, aýtjak zatym. Öz etmişlerinizi, öz boklaryňyzy, öz edýän zatlaryňyzy başgalara yapmaň başga. Her wagt men size okap otyryn, sinlap otyryn, videolaryňyzam sahranить edip otyryn. Tak što oýlamaň sizin videoňyz gitdini YouTube'dan ýok diýip. Çemen onam saklap otyr. Her videoňyzy. Haýsy ýerde adamy ýakdyňyz, haýsy adamy atlaryny bilmesem barmyny. Şoň üçin eýdip öz etmişlerinizi, öz edýän zatlaryňyzy oraza yapmaň, maňa yapmaň, döwlete yapmaň, azada yapmaň, başga azada yapmaň, başga hemmesi hiç kime yapmaň. Sizin öz edýän hereketleriniz näme üçin diýse, şoň hemmesi meni arhivde bar. Fakt edip görkezip bilen, doказательство edip görkezip bilen. Sizin edeninizi. Biz belkim hapa sözler bilen neme diýendir, eman ba. Ýöne biz oňalak hapa hereketler, sizin edýän hereketleriniz biz etmeýäs. İnternetin problemasy. Alan sözlemeýiz hiç kime. Biz hakyky dogry ýüzüňize ýapýas. Taňry ýalkasyn. Amin mara. Oraz Mümkin morde men ma izin dowam edem razajyk. sağ ol Çemenuyam. Oraz sösenne men mikrofonumu ýapýan. Mümkin. Oraz sana söz berýän. Mümkin morsa näme? Bir watandaşlar ýeke jaýtjak mara. Ne diýjek bolýar? İnternette problema var gaytalanýa. Watandaşlar aýtjak bolýan adam. Her kim öz kellesi bar, kellesiniň akly bar, etjek bolýan işleri bar. Esasat ölçemek başarın. Ölçemeseňiz ýalňyşýansyňyz. Şoň üçin men berjek maslahatym, men ýüzümi açyp çykşadan adam. Şoň üçin ýüzüni açyp çykşadan adama ýeter. Nokot bolly ýüzüňizi açmaň. Indik etmeli hereketde dogrusyny gowsuny etjek bolsa, elemente gowmasagat berýän. Ýüzüňizi açmaň baka, nesip boldy gysga wagtyň içinde ýöreler. Ýüzüň açyp çykşadan adama etmeli işi bar, ýüzüni açyp çykşy etmedik adama etmeli işi bar. Men çağalym öňünde söz beren lewzim bar. Meni kökman registrasiýa edip bilsem başarsam kökman ýola düşerin. Çağalamam näme üçin men registrasiýa etmek isleýän? Olarda menden başga hosary ýok. Şoň üçin men şu gel şoň üçin birazajyk özüňizi gowja serediň. Özüňizi birazajyk gazan jediň maşgalaňyza serediň. Gysga wagtda ýöreler. Siz şoňa gerek. Siz kommentariýada inni hereket diňe ýörelmek galyp boldy. Olam sähatde gün ýörer inşallah. Bir diýjek zadym bar ýanky ýaşullar barygy men geçen ýolda geçdiňiz. Näde diliniz bar ýa? Şu wagt şu ýagdaýymda şular ýalak sözler diýmäge. Menne dogry jogap ýok şu wagt. Şu ýagdaýymda eger şolar gaýratly bolsaňyz, dogumly bolsaňyz, gaýrat turur kaby. İnternetin problemasy. Gaýrat edin birazajyk diýişiň arkasyň o. Gorşor sentek. Näkil güýjüňiz bar, ondan gorkadyň maňa. Kögeden basan şitlerim sağ bolsun. Oraz üçin. Dor sağ bolun. Şas perdiyor şas. Oraz senne men mikrofonumu ýapýan. Oraz sesler gaýtalanýa, gyzna gaýtyp gelýär internetten. Men mara, men çemene ýa döwlete YouTube me pernema etmejeni göz ýetirdim. Şoň üçin birden şular ýa tutulum. Men näle bir näçe adama kömek edeni suud etdiler. Şoň üçin şulara ýüz tutdum. Ýüz tutdum dedi. Men üçin nälidim? Men maşgalam üçin kömek edin diýdim.
Men yine watana gitjek, ýola düşjek diýdim. Men söz berýän, hökman ýola düşer, hökmanam ederin. Pravazajitlikde sag bolsunlar, tagry ýapsynlar. Elini uzadan üçin. Allaha şol işte kömek etsin olary. Şol sag bolun. Şah. Çemen oya özüň eşdirip goýber adadyň ses ýazgysyny. Azadyň ýazgysyny goýaýyn. Maňa aýtdyňleme gowy gelşe çykýam çykmaýam. Salam aleykum ezildeşler, vatandaşlar, herkinize salam. Benim şu Orazyň aýdanlaryna hemmesine goşulýan. Yine şu tayda şu Orazyň ve şu Düýetçiň hem şu nämen Kakivo Murat Kurbanowyň maksat bayramı için şunun hemmesinin şu arasındaki gepte menem bar. Menem şuna diri şaya. Bu tayda Oraz hiç hili gepi özünden tapıp aytmadı ya näme etmedi. Hemme gepem ras aytdı, bolan zatlar aytdı. Patamıştı menem şu vakt gruppan arasında battım, o tayda vepadan battım, men inanmasanız yine Mälikten soran şu Mälik diyen student oğlandan şodan battı. Yine şu oğlandan soran eğer yalan gep bolsa bular. Bu zatlar yalan değil. Bu özüne apozisiya diyen adamlar dine şu halkı, şu asnavno şu halkı şu birbirine näme karşı ediyen kimler? Şu apozisiya. Patamıştı olar ağzı bir de. Özünde ağzı birliği yok. Halkı olar yine gelip ağzı birliğe çağırıyor. Oların barısam. Ben olardan hiçbir ya çekinem ok, nämedem ok. Yine şonun hal muradımı, şonun iklimimi, şonun Murat Kurbanowymy, Kaka Murat Khidirowymy, Düýetçimi, Maksat Bayramyçmy, baram bir köpüge gymmat adam bular. Tamam. Yine eğer görseniz yine şu Muhammed Düýetçi bilen şu nämen arasında şu Iklimowymy kemi ne deydim o Iklimowyň gücüge. Şonun telefon edip şu ölen Süleyman'ın videosunu ana meninki deyip şu tayda bir bilen näme edip şondan şu kiçicek çağanın şu ölümünden bular peyda görecek kolla. Yine şu taydan size o belli zat değil mi bu zatlar? Ular näme için ağzı bir del? Atamıştı her kaysının öz bähbidi var. Her kaysının öz maksadı var bu tayda. Halk için hiçbirisi hem hareket eden oğullar. O dilde halk tamam. Hakiki opozisyoner Sultan Açilova. Olar bu tayda hiç kim bular. Ne blogeram değil. Blogerliğen başa bilen ok bular. Men şonun için sökýän bulara. Daljam sökjek. Şonun için ezildeşler. Ak bilen garadan saylajak bolun. Ak bilen garany. Yine käberiniz soraýaňyz kime inanmaly diýip sorap berýäňiz. Yine men size aýdaýyn bir zat. Siz şu başta näli gürrüňler boldy, häzir näli ýagdaý, näli gürrüň. Yine şolary alın. Şolary ölçep görün. Şolary analiz edin. Kimin nämedigini, bularyň näli bähbidin bardygyny göze görünüp duran zatlar. Kör adam bu zatlar malum. Şonun için goýun bar opozisiýanam goýun. Diňe biz özümüz halk bolup özümüz göreşmezek bizim hiç kim biz üçün göreşjek hem däl. Rahmymyz hem hiç kim iýen ok. Allah'tan başka bizim rahmimizi hiç kim iýen ok. Şu ýerde men bir zat goş göreň dowlata. Şu häzirki özüne opozisiýa, pseudo-jurnalist ýene bir zatlar diýenler. Olar aýdýarlar, Orazy çykardy, ýene bir zat nemetdi, bular oýnady, otyrlar, yalan sözler otyrlar. Siz
özüňiz näçe aktivistleri ýatdyňyz? Nirde Peýgamberde Allah berdiýiv? Maňa şonu aýdyň. Şol hakda sizin özüňiz häli bir gezegen başga hiç nem aýdaňyzak. Şu ýyl bir gezegen men eşdemek sizden şoň adyny. Näme üçin hemme pravozащитниклар aýdyp otyr şoň adyny? Biz aýdyp otyrys, Azad aýtdy, başgalar aýdyp otyr şoň adyny. Näme üçin siz şoň adyny aýdaňyzak? Näme üçin siz şoň aladasy nedeňizak? Siz öz aktivistiňiz ýalyk çykardyňyz şo Peýgamberde Allah berdiýi. Ýa-da Omarguliýew. Şo Kanadadaky, ýene nemedäki, Şweýçiýadaky jurnalistler şeýle adamlara yüzlenip Omarguliýew Türkmenistandan jaň etdi. Kömek ediň maňa diýip. Men neme demek? Men şu adamın bir zat edenini göremek. Omarguliýewiň ady biziň nemamizde, grupamızda halam dur men aýry men şonu diýdim. Nemeden? Ta şu Omarguliýew çykýança, ta men şoň çykanyny görýänçä, men şu oglany unutmaryn. Men şu oglan üçin iň birinji çyndanam neme şey açyk nemet başlarym, şu oglan türtürmä başlany şondan nemet başladym, aktivni. Ondan hemen açık gepledim, yani aktivne men nimetmedim, çıkış etmedim beydim. Hani sizin nemäňiz, öz aktivizminiz, hani sizin çıkışınız nemedi? İlçihanaların öňünde, hani sizin öz rodственниklaryňyz zatlaryňyz, näme üçin şolar çıkanak? Sizin doganlaryňyzdan politobiyasiýalan, çağalaryňyzdan politobiyasiýalan, näme üçin şolar çıkanak? Maňa aýdyň, men öz çağalama plakatlary berip şeýle duruzyp men şolara öwredip ötin. Nemetme, protest etme. Ýogsa şolaryň ýüzlerini görkezmelde näme üçin olar diýse olar çağı. Ýöne Rowşan Klyçew diýen haramzada şolaryň ýüzlerini görkezdi. Men doganlamyň çağalarynyň suratlaryny nemet çykardy. Haramçylyk edip. Häli Hudaýdan oňup barar ýöne. Şonu aýdyn, şoňa nemet şu zatlary edýän adamlar hökmen Hudaýdan alarlar. Özüm başka Türkmen ayallar hakda aýdyp oturan zatlary öz ejesi hakda aýdyp otyr. Sağ olsun. Indi söz nowatany Azat Gaýtbaýew bereli. Demokratik Liberal Partiýanyň ýolbaşçysy. Azat, senem özüň tarihte şaýat bolan ýagdaýlaryny bir gurrun bersen, sebäbi bu wakalaryň hemmesiniň merkezi İstanbul bolan soň senem İstanbullu, senem köpüsi bilen gatnaşyp gördüň, köp toporlaryň arasynda analiz edip gördüň, hemmesinden özüňe bir netije, özüňe bir näme diýeli, tejribe edinip gördüň. Senem şu bolup geçen zatlara bir öz tarapyňdan, öz penjerengden bir analiz berseň. Azat, söz sende. Assalamu alaikum hormatly ýurtdaşlar. Hormatly watandaşlar. Çünkü şu taýy şura toplanýardy, ýa bir gowy ýagdaýlarda hiç bir beýendiriji hadisada ýa bir hakykatdan bir gowy merke hadisasynda zatda toplanmaýasdy. Hemşe bir ýa ýurtdaky hökümetiň bir etmiş üçin toplanýas, ýa şu hökümetiň käbir provokatorlarynyň özüne opozisiýa diýen uly merekeniň, uly toýuňuna çykan bir akly taýdan, ruhy taýdan tente adamlaryň nämesi üçin şu taýa toplanýasda her saparamda açyk bolýan. Medeni şekilde tanqid etseň, ýa-da düşman nämetden saýlanýan, belki şekilde etseň, ýa düşman nämetden men esasen şu ýagdaýlarda bolup geçen zatlarda üns berýän bolsaňyz, her saparam birazcık hemmesinin bir tarap durýandy. Ya olmasa istendik bir toporda assyryny içlen diýende özüme. Näme üçin hakykatdan şu hakykat bilen ýalanyň nämesine birazcık siljirmäne, ýa şu wagtyň tejribesi zat edipdir da mende. Ene
şu Oraz meselesinde men şunun aydan geplerinin hem aydan geplerine men hakykatan anlayan näme şununda şu o Putin'den kömek sorap ýören o şahsiyet vardır da Maksat Bayramyç diýenme konserva bankanyň partiyanyň ýolbaşçysymyz adamy özüni lider diýip o Koordinasiýon Soweta ýolbaşçy diýip özüni belli edip zat edip provokasiýanyň bir görnüşi de şolama içe golýanym. Şol adamlar men wagtynda biz Azat Hayitbaýewiň studentleriň lideri Azat Hayitbaýew 1 milyon Amerikan dollary partiýasynyň goldagy üçin zat üçin berjek zat etjek diýip o yalan paýş sözler näme dip aýdyp ýörüp yalan töhmetler ol eýýam geçiren hadiseler-de aýtjak bolýanym. Ýöne esasen men halkymyň şu 30 ýylyň içinde şol aýtýan men türkmenleri öz türkmenimizin edenini kafir etmedi wagtynda kafir. Şol indi ýolbaşçylardan hem indi özüne belki hakykatdan lider diýär ýa ýolbaşçy diýenleriň içinden men hakykatdan halky bir eýle bir aýrmana ya agzalyk göretmäni bu dowam edişini men düşünüp bilemakdy hakykatdan da. Biz ýene nä 30 ýyl garaşmalmaday bir Türkmenistan çäğinde bir adalet, hukuk bir ya diktator sistemasy ýok olup bir millet tarapyndan hökümet, respublika bolmasyna garaşmalmy. Dogry aýtdy, şu taýda bir ildeşimiň tesbirini okudum da aýtdy da beýleki liderleri zat etseň diýdi, Hudaý ýaly olur. Olary näme tesbir etmem, tanqid etmem, gadany bolupdyr indi diýipdi. Sadece tesbir edip bolmayan Allah'dır ve tanqid edip bolmayan. Ol düşmezem, inmezem. Ýöne buların hemmesem adama. Indi şu taýda Büyük Britanya döwletinde oturan bir ýyldaşymyz bardy. O Russiýada bilen olsaň döwlet daga bir Putin'in propagandasyny ýapýan bir Solovyov Plus diýip bir perdaça bardyr da. Ýadyňa bilendirin da aýtjak bolýanym. Indi biziň Angliýada türkmenleriň hem şu Solovyov Plusynyň analogy peýda bolupdyr da. Günde Kronika Türkmenistan'dan onu okudum sırazı siz eğer şon ýaly Türkmenistan'ın çäğinden informasiýa gelýän olsaň, informasiýony habyňyz bolsa, siz özüňiz aýtmaly dälmi? Bir beýleki eýleki aýtjak bolýanym pravozащитникler tanqid etdiňiz, ene ýaşullarymyzy tanqid etdiňiz, o wagtynda Aras Hudaýberdi Arazowy tanqid edip ýördüň, ýaşulymyz şu taýda oturan ýaşulymyzy tanqid edip ýördüň. Sen özüň näme etdiň türkmen milleti üçin? Lider diyen adam bir topanın ýolbaşçysy bolup biler, o doğru. Ýöne lider diyen adam, ene men Navalnyň tarapyny alamak, ýöne Navalny hakykatdan lider. Milletin öňünde ýören adam. Mitinge çağıra özüm şol mitingiň öňünde durýar. Ene bu lider. Siz ýaly bağışlarsınız Fransa döwletinde, demokrasi döwletlerinde aýtdym. Fransa döwleti, Büyük Britanya döwletinde demokratiçki ösen döwletiniň çäğinde oturup biz kamikaze däl. Biz ne sizde ýol öğretmeli. Ne siz bizim millet mal görýäňiz, bağışlarsınız da. Şu taýda bir beýendirjek zat Nurmuhammed Çarıýew hem aýtdy. Türkmen milleti hakykatdan demokrasiýa ıntılmana başladı. Şeydip kiçi toparlar döredi. Bularda liderim yok, ýolbaşçym yok. Ene mysal üçin Türkmenistan halk hereketi diýär, Türkmenistanyň ýaşlar hereketi. Bularda lider yok. Bular hemmesi lider. Türkmen milleti lider. Öz-özüne. Besedin o birazcık bir ýyldaşlarymyzy, watandaşlarymyzy agzalyk öğretmäni besedin. Ne Orazyň bağışlarsınız dini uyanı bir yerine dürtüptür mü? Ya Türkmenistan fundamental İslam hükümeti mi? Türkmenistan Svetska Respublika. O taýda dini ayrımcılığı etmek näme däl? Ene çemen uyamız aýtdy da bu taýda bayram bilen Däde baýyň meselesinde misal getiren de men aýtjak bilen
Pravazashitniklerden başka hiç kim şu hakkında ağzam geçen yok. Dağdıbay eyyam şu 4. aya geçti. Neymemiş? Vahabitmiş. Neymemiş? Çenden aşağı dincimiş. Ne o bizim ildeşimiz değil mi? Doğru. Etnik Türkmen yönü Özbekistan'ın rahat olsam. O bizim ildeşimiz değil mi? O bizim interesimizi ne edip şu konsulluğun önüne çıkmadı mı? Doğrusu ile yanlışı ile. Onu sadece Allah'a ne etsin, sevcirsin. Besedin ha birazcık o. Şu Orazyalı Türkmen'in oğulları peyda oldu. Birazcık avrayı kazanıp başladı. Bunları sırası diskriminasyon edip başladılar. Da. O Vepa Çopan deydi. Ondan sonra Oraz birazcık avtoriteti ul olmasın zat etmesiler deyip sırası diskriminasyon ettiler. Revnosti var şoda. Görüpçülük değil ya da Türkmençilikte. Indi bu taýdam käbir ildeşleriniz aýdar, siz agzy birleşip bilmeýäňiz, siz näme edip bilmersiniz, zat edip bilmersiniz, bir-biriňize şyltyk atýaňyz, bok atýaňyz diýär, bağışlarsınız medeni şekilde olmasam. Men şu ildeşlerimin özüne söz näme yüzlenje golýan. Daşary ýurtdaky hiç bir lider ýolbaşça dinlemeň. Öz araňyzda alyşyň. Biz Türkmenistan hökümetiniň näme düşmanlary bolup durýar şu an. Halk olarak. Türkmenistan hökümeti bizi düşman diýip ýylan etdi. Ýöne bularyň etýän düşmanlygy bizden beter. Men Özbekistan hakimiýetiniň ýolbaşçysyndan kömek soramaý gitmedim. Süleyman Tursunbaýew näme Türkmenistanyň bir milli bir tragediýasy. Bunu reklam edip bir-birine avtoritet kazanmak meselesi değil. Neresi aradan çıktı gitti. Yöne bir kimin arkasından, ölünün arkasından avtoritet kazanacak olyanız mı? Şu tayda yine bir zada aytçılık olyan. Bir ildeşimiz täzekde bana can attı. Näme? Alparslan ildeşim. Men demokratik cemgeti döretme üçün lüboy bir lider tankid etmeyene hakkım vardır. İstende adamın hakkı vardır. Onun için o lider tankid ettin, bu lider tankid ettin deyip bana can atıp o ugrozalar zatlar gerek değil. Yine bir separat yani ildeşlerimiz özleri aksi ildeşmeli. Yani Oraz'ın meselesinde ne için Oraz bütün Türkmen milletin bahvidi için çıktı. Sizin avtoritetiniz için çıktı. Lider sumoklar. Eğer bunun iş go giden olsa hemmeniz şonun arkasından avtoritet kazanardınız. Yani işi go gitmedi, sırası batırmanı ıntırlayanız. Salavyov Plus. Büyük Britanya devletindeki yaşayan Salavyov Plus. Adamları satmazdan ön. Birazcık özün bir şıkırdığını işet. O kavra adamlar belki tarafa bir düşüncesini, şahsı düşüncesini edip başlarında separatist ilan etmekten ya vahabit ilan etmekten başka bir işin yok. Bilen de avtoritetin kaytmacağını. Men şu tayda doğru bir mesele edip geçtirdi. Maksat Saparmuradov Nihal Kardinson Sovyet'in yolbaşçısı olanlığı hakkında. Men şu doğrular 3 yaş olan olup şu toporda oturuyorduk hakikaten. Men artlarına ayda oturacak değil onların şahsı bir nemesi, hopsuzluğu için. Şu tayda 3 yaş olan vardık biz. İkisinin adam belli. Onların ortaya çıkan adamlar. Yani artlarına ayda oturacak değil şahsı hopsuzluğu için. Şolar biz giyin kaldık da maksadı ne edip lider sayladılar. Şonda biz dava gok almalı ettikten şu topordan çıktık. Maksat diyen adam Rusya'nın agitasyasını, propagandasını yapmayan adam.
Putin diyen adam Orta Asya hökümetlerinde diktatorları goldap, diktatorları saklayan adam. Yattan çıkarman. Kreml hakimiyetinin etken işi şu Orta Asya hökümetlerinde marazmatik adamları saklaya. Nazarbayevlar deydi, İmam Ali Rahmanlar deydi, Berdimuhamedovlar, ruhu taydan akılsız adamları goldayan adamdır. Lukashenko'lar. Şunun için o yine bir sapar etken Türkmenin Türkmenden başka dostu yok. O iki tane lider sumak Özbekistan hükümetinden kömek soradı. Şondan beri iki hepteden beri Türkmenistan'ın Çercev ve Daşoz vilayetinin serkedinde Özbekistan hükümeti harbi taktiki nemesini uçenesini geçirpiyor. İki hepte oldu. Televizyonda atkritan gorkoz otuyor. Berdimuhamedov tezrikte oğlunu patpolkovnikte nerede sırası polkovnik olturmuş ona giyin galende. Türkmenistan kahramanı deyip näme edip şo taýda aýtdy. Türkmenistan'ın bütünlüğünü korumak her bir yiğidin borçudur diýdi. Şolam dur. Türkiye hökümetinin Daşary işler ministrligi Türkmenistan'a sonra Özbekistan'a barmagan bu aýtsak bolan paradoks däl-de. Bizim hökümetin düşmanları hakikaten Berdimuhamedov hökümeti ve kendaşı öz şahsı bahviyetlerini düşünüp milletin bahviyetini unudan adamlar yattan çıkarman. Harbi artta düşünmeyen adam, pagonda düşünmeyen, nerede prokuraturada işleptir, meni her büyüne çekeyim gayet. Popülizmin yeri değil bu. Yine bir sefer etken. Ki ecir çekecek yine milletimiz bolup. Milletin özü şu taydan ayaklanıp lider sumoklara eser etmeyin. Hakikaten hiçbir lider diyen adama izlem etmeyin gayinde. Özünüzü bir 3 yılın içinde birazcık bir näme öğrenendiniz. Esası şu azalılığı nämede yaşayan, Türkiye'de yaşayan Türkmenler. Ne birini bir Huda yerine dengeýäňizde, iki ilah zannetdiňizde. Sadece yine bir sefer bu meselene ayda otursan ayda oturmalı da bağışlarsınız yine bir sefer de ya şunda. Minnettar Adat Kayıtbayev. Ona cemleji sözü orada verip cemlelin şu gün efirimizi sebebi 1,5 saat bolup barya. Bolyan urmamada mikrofonuňyzy açyp sözsüz dagam. Bir masala çökümüne bir kısaçık aýtjak bolýan. Yankı orada aýdyp geçti de başta. Şu adını tutanlar var düýejiden başlap. Döwlet başarsan gayrat etdi, şol adamları çağırıp şororly bile şunyaly bir reportaj geçirsen, oradam hökman gatnaşsın, şolar bile yüzleştirip hani näme jogap berýärler. Yankı işleri barada. O. Ene bezip neresi yani şeyle ağrıyakda sokup yalan söz bilen. Onun hakikaten ama yazıp çıktılar, dinleyen göreyen adamlar dine oradan yerler, olar yerli güne düşen adamlar adel yalan şeyde ananıp şoň için bir şu yalan söyleyen adamlar bir cevabını berse de şey korkman halkın öňünde. Ya sana sen çakılınga yok diýseler, onu hakikaten şu günahlerini boynallığı var. Ne men aýtjak bolýanym? Şu teklip. Gatygowy minnetdaram. Ona edil şu cemleji sözü bermemin öň ýanyndan şu gün efirde ady tutulan oradan şu gün düşen ýagdaýynyň owalky
tapgırlaryna, bölümlerine rol oynayan adamlar. Ada adalan adamlar. Men Muhammed Diyoji. Maksat Bayramoviç diýilýän. Şol we beýlekiler hemmäňiz bile şu Türkmenim kanalyna tegelegi stola garaşýan. Hemmäňiz şu aýdylan zatlara jogabyňyzy beriň. Halk sizden jogaba garaşýan. Hemmäňizden. Men söz berýän hiç hili neme yok. Her kime 5 minut wagt verilir. İsteseňiz soraglary öňünden öz aramyzda belli edeliň. Her soraga 5 minut jogap haky bereliň. 5 minut jogap haky bilen gelin çykyş edeliň. Men özüm moderator bolup berjek. Hiç hili äskermezçilik kemsitme zat bolmaz. Ýöne bir şert bilen. Söwünç saat ulanmalar. Söwünç ulanan wagtyňyz men özüm kesýän. Yine çakylyk ýaşulymyz Nur Muhammed Ağa maslahatyna eýerip halkym şunu isleýär. Gelin jogap beriň. Azadyň we oradyň aýdyna eýerip barmyn. halk şunu isleýär. Kimle sana berjek oraz durmun jogap beriň. Barmyn. Azadyň Oraz söz sende. Sesim eşdilýärmi şu wagt? Sesim eşdilýärmi? Men eger şu Eşdilýär. Eger şol Eşdilýär. Garşy bolsa efire gelmäne garşy bolsaňyz da eliňizde aktyjaňyz alyň. Ýa kimin ogly bar, oglujaňyz alyň. Eger oraz ýalan sözüýär, ine ýanymda oglum ma, anditjan oglumdan diň, ine men bir gaýrat oglum boljak. Men uzyp köýnek geýip şu ömrümi ötüp gitjek. Eger efire gelip oňurmasaňyz, onu eliňizde ýanyňyz aktyjaňyz alyň. Ine hakykatdanam men boyun alýan, ötürüş soraýan diýseňiz, hem özüň üçin gowar. Kim men çağalam sizden razy bolar. Men çağalam sizden razy bolar. Men çağalam men üçin näl, men çağalam gargyjyna galygatsy. Bir näçe wagtym ýitirdim men siz üçin. Inni din boýunça aýtjak zadym, Muhammed Peýgamberiň sünneti biz. Dine dil ýetiren adam, ujmaňa garşy adam. Kimim aýtjak zadym? Brazadyk dogry sözleme başarsaňyz kimme kişiň ýygyňyzda bolar. Hakykaty elmedama öz bähwediňe ulanmasaňyz Allah Taala siziň ýanyňyzda bolar. Eger şu zatlar näde dogry bolsa, siziň diýeniniňiz dogry bolsa, goý aklyňyzda şu jogap galsyn. Nesip bolsa sanalmaly, günne görüşmeli günümizde her biriňizden öz niýetiňize görä, öz kelleňizde, aklyňyza görä hatap sorajoktur. Sorajokturum. Allah Taalaň gullary siz bela bilen satlaşarsyňyz da garaşyň etdi. Kim bilen oýun edýäňiz bilen doktor. Men mara şu jemlejek adım. Muhammed Peýgamberiň ýanyna Hazrataly gelýär. Muhammed Peýgamber aýda Hazrataly saňa bir amalyga sen şonu bagyşlarsyňmy diýär. Elbetde ýa Resulullah bagyşlar niýe? Ol adam sana diye yine elbette etsen şunu bagyşlardyň mı diye. Yok ikinci gele eden adam meni elbet näme kerek edese elbet atfet berenni. Muhammed Peýgamber diye bar Hazretleri çağır diye. Ona Hazretleri beni firden çykdym men çağırýarlar. Men çykdym ýerde. Döwleta men şol başgoýady. Ekstremizm hakda men aýtjak zatym orazy ekstremist diýip nemetjek boldy, şyltak atjak boldy.
Özüne PR etmek üçün her wagt biri bir betaqçylyga düşse özüne PR etip başlaýşydy. Inni ekstremist olsa men sana ekstremist diyecek. Näme üçin? Näme üçin diýse, kim geçen ýyl halky hakimliğin öňüne çağırıp şolaryň maşinlaryny ýakyn diýip oturdy. Şolaryň memelerini, kapylaryny krestik goýun diýip oturdy. Ekstremizm däme şo? Terrorizm şo. Neme daşsyň ýene bir zat edin ýakyn öldüriň diýip aýdan zatlam sen ekstremizm şo. Terrorizm. Şoň üçin başda sen öz etmişlerini ýene bir ýazyp aýdyn. Öz etmişlerini hiç haçan başga birine ýapma. Erkek bol, urkaçy bolma. Öz sözüňe eýe bol. Sag bolsun. Onna şuňky gün efirimizi şunuň bilen jemläli. Mehriban doganlar, edidilleşler, hormatly teletomuşaçylar, her kim öz garaýşyny beýan etdi. Şu günkü biziň maksadymyz alaytada biziň kanalymyza sebäbi bu kanalda bir video goýuldy, orada hostar çykyň diýip şo taýda da orada kyn ýagdaýa düşürenler sözüňizde durýaňyzmy, inni durursuňyzmy diýip bir soraw berildi. Şolam agyr degdimi ýa-da watandaşlaryň ünsüni çekdi. Köp adamdan teklip geldi, talap etdiler. Hökman şol adamlaryň ady agdalsyn, oýnalan oýunlar, gurulan duzoklar, tassapyjylyklar henidem dowam etdir. Aslında üns berseňiz mehriban doganlar, şu halky çürkeýän adamlar, aktyorlar, şu roly ýerine ýetirýänler ýatan ýeri ýagty bolsun. Abdukulif aga pahirdögünde de şoňa garşy we şol ýurdaky opozisionerlere garşam şol oýny oýnan adamlar şolar. Şo wagtky oýnam edil häzirem oýnalypdy. Ýöne ýaltalykdanmy bilemok nämeden şoňa bir hili halk köpçülükän üns beresi gelen okmy, ya gazyklanan okmy, ya deňinden geçirip goýberýärmi şu güzeran kynçylyklarynyň aladasynyň ýanyna ýöne gaýrat edin. Birazajygam bolsa, her gün 5 minut taryha bir nazar aýla. Şonno kimin kimdigini görürsüňiz, düşünürsüňiz. Ýene ýanky Azat Türkmeniň Rossiýadan aýdan gowurza sözü bar. Näme diýdi? Şu wadeçenli adamlaryň eden çykyşlaryny birla gözden geçirip diýdi, özüňiz öz aklyňyz bilen, logikaňyz bilen şonu analiz edip görüň. Şonu bir terezide diýdi, çekip görüň diýdi. Şonno nämedigini düşünürsiňiz diýdi. Ana gaty maksat. Ýöne siz şoňa da ýaltanýaňyzmy? Siz şoňa da ýaltanýanyňyz üçin ine şunu efir etdik. Inni şu efirden soňam köp hakykatlara düşünmeseňiz, bile Allahyň näki borjumuzy ýerine ýetirdik diýip umyt edýän, tama edýän, galandan özüňiz bilýäňiz. Ada agdalanlar. Aktivistleri häleşinni öjükdirip, köçä çagyryp, polisa tutturup, soňam internet kanalynyň aňyrsynda bukulup oturanlar. Ýa-da sehel bir iş etjek bolsa, bir aktivist meydana çyksa, şol aktivistiň adyndan gawat gelen ýere arda ýazyp şonu şikayet edýän, goşadyrlaryň içindäki opozisiýalar. Kime hyzmat edýäni, näme hyzmat etýäni belli bolmaýan watandaşlar. Size de şu söz. Gelin, tegele usullu oturun. Oraz bilen müllüşün. Azat bilen müllüşün. Oraz we azat bilen çäkli däl bu iş. Başka da bir näçe oglan bar. Onlarça watandaşymyz bar. Şol işden çürkenen. Şolaram sizin garşyňyza çykýar. Şonno halkyň öňünde mertlerçe durup, näme üçin şu halky çürkeýäňiz? Näme üçin şu öz şahsy bähwidiňiz üçin kanalyňyzyň, YouTube kanalyňyzyň, bu Türkmenistanda seredilen oňamakan YouTube kanaly. Siz ýöne YouTube'y bir hili näme öwürdiňiz-la? Baryňyz. Bilemok näme üçin? Nirden gelýär? Ya bir size söz berilýärmi? Şu YouTube'y eýdin diýip. YouTube'da reyting üçün wara etmejek zadyňyz ýok siziň. Hudaý saklasyn ýöne. Bu bolup görüşüňizden. Şol
çürken Allah'ın oğlanlarınız, vatandaşlarınız sizin karşınızda oturur, sizem şolun öňünde oturursunuz. Ýaşulymyz Nur Muhammed Ağa'nın aýdyşaly, tegelegis sorla, hiç hili tarap tutmak ýok. Olar soraw berýär, sizem 5 minut şo sorawna jogap berýäňiz. Her sorawga 5 minut. Şolary ýaly edeliň, halkyň öňüne çykyn, ýüzleşiň şolar bilen. Ine size teklip. Şu burada Nur Muhammed Ağa Devlet mümkün olsa bir aytsak zadım var. Erterin ha ayallan bayram günü seven seni kutlayan hemme bizi görýänler, dinleýänler, häzir gatnaşanlar hemmeňizi 8 Mart bilen kutlayan. Janyňyz sag bolsun, çağlaňyza gowanyň, enaslaňyza gowanyň, gowy durmuşy arzu edeliň hemmemiz şoňy göreliň. Nur Muhammed Ağa Taňry ýalkasyn hemme bagytly bol, hemme aýalymyz, mert jenanlymyz, owadan jenanlymyz, türkmen jenanlymyz. Men äsize gowanyň, men Yagarjuy s wami. Men çyndanam türkmen aýalymyza, jenanlymyza gowanyň. Şeýle gowanyň. Erkek aýalymyz bar bizim. Taňry ýalkasyn uzak ýaşaň we oraz üçin biz durus, aýallar oraz üçin durandyr. Şoň üçin başga gurkaçylar otaýdy gyryp otursalar hem aýallar oraz üçin durşardy. inni bu ýerde bir taryhy hakykaty ýatla geçmeli boldy. Orada bolar nesip bolsa. Azatlyk radiosyna işlendiğimizi 2012 noýabr aýy 2012-nji ýyldan başlap 2019-njy ýylyň ýanwar aýyna çenni Azatlyk radiosyna işledim. Şonda bütün materiallarda ýurdun içinden gelýän materiallar, ýurdun daşyndaky materiallar, esasanam Türkiýedäki zähmet migrantlarynyň esasy bölegi, agramly bölegi biziň şu kahraman Türkmenistanly gelin gıylamızdan gelýärdi. Şolar edermenli, şolar halkyň problemalaryny gün tertibine getirýärdi. Öz nesilleriniň, çağalarynyň, agtyklarynyň, çoğuluklarynyň geljeğiniň gaýgysy bilen Azatlyk radiosyna getirip material berýärdi. Biziň gepleşiklerimize gatnaşýardy. Interwiu berýärdi şolar. Atlaryny ütküdübem, anonim bolubam şolar maglumat berýärdi. Şoň üçin şu pursatdan peýdalanyp şu güneçenni hakyky manada halkyň geljeği üçin erkeklerden hem mert edermen görüşüp gelýän Türkmenistanly gelin gyzlar hemmeňiziň bütün dünýä 8 Mart aýal gyzlar günüňiz gutly bolsun. Allahjan siziň ilhamyňyz bilen nice gowy nesiller yetişsin. Siziň ihlasıňyz bilen, siziň enelik mähriňiz bilen bütün watandaşlarymyzyň ýüregine söýgü, mähir dolsun. Enelik mähriňiz bilen, söýgüňiz bilen bütün biziň watandaşlarymyzyň ýoluny aýdynladyň. Bir söz bar. Her diýe başarjan erkegiň diýe arkasynda hükman bir diýe işin ustady ayal vardır, maşgala vardır diye. Şoň üçin bütün ayal gyzlaň bayramyny tüýsürekden gutlaýas. Şu günkü efir gözüňde tutup, Azat sen bir zat görkezýänken go görnenok, täzeden görkez. Görkezekkämi bolýa. Sağ olun Nur Muhammed Ağa gowy atlatdyňyz. Aslında temadan tema çykyp, şol tegeleg stol çağırış bilen tasyatdan çykypdy. Azat görkezany, turup men seni neme esasy ekrana alaýyn, Azat dur. Kaldır, täzeden görkez Azat. Seni esasy ekrana aldym. Sağdan göýbereýinmi fondan? Azat, görkez täzeden. Yapçı onun efiri. Evet, gıymalatma dur.
Ha. Vallahi. Vasma Mata Sistra diye. Uyam 2 Mart'ın diye kutlu olsun ya. Awa şu produkttan peydalanıp hakikaten hem giyici gününüz Türkmen için gaytargısız ala dediyen bir vatandaşımız var da. Men özümü şu Çemenöre bilen tanışamdan soň özümü hakikaten hem bagıtlı hasap edýän. Sebebi mun giyici gününüz edýän Türkmenler için ihlasy hakikaten hem tügeleme berekella ömrüňiz ok bolsun, Allah kuwat bersin. Ýadap ýatyp surnup galýa ýöne şonu da gowy görüşýär tügeleme. Awo käwat bir ýerimize gahrlanyp atumy bolýar. Daha dedýär ýöne bu gatnaşykda hökman bolmaly. Ajy günleri, süýjü günleri paýlaşyp, il gün bäkitli işlerde ýöňe çekip gelýän Çemenöre uyamyz. Şoň üçin senem şu 8 Mart bütün dünýä aýal gyllary günü münasibetli tüýsürekden gutlayan çağalana guwun Türkmeniň taryhy geljekde siziň ýaly gerçekleri hukman ýazar altyn harplar bilen biziň geljek nesillerimiz şuň gün şu ekranlara çykyp hakikatyň hatyrasına watandaşlar ýalňyşmaz ýaly. Ýalňyşan watandaşlaram halkyň öňüne çykaryp men ýalňyşdym, siz ýalňyşmaň diýip şular ýalaky halka kömek hökümine edýän hyzmatlar üçin hemmäňizi ýagşy dowada dilegde ýatlar watandaşlarymyz. Şoň üçin Nur Muhammed aga Çemenöre uyam, Azat Türkmen, Oraz, Azat Kayıtbayev we ada agzalmayan müňlerçe watandaşlarymyz, eginneslerimiz, göreşdeşlerimiz, yürekdeşlerimiz hemmäňizden Allah ýalkasyn. Hemmäňizden Taňry ýalkasyn. Köp sag bolun. Hakikatyň hatyrasyny. Biz hemişe hakikatyň ýanynda. Köp sag bolun. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenni Allah ýarňyz bolsun. Правозащитниклары da Taňry ýalkasyn, uly Taňry ýalkasyn hemmämizden. Halka da. Awa adam hukuklaryny goraýan guramalara çäksiz minnetdarlyk dynjalyş günem bolsa işläp otyrlar. Oraz bilen baglanyşykly we beýleki türkmenler bilen baglanyşykly. Şoň üçin olaň gadry gymmaty çäksiz hemmesine minnetdarlyk. Awa şu öz maşgalatyny özüne aýyrjak wagtynam biziň türkmenlerimizi aýryp 6-njy bazar gün diýmän aýagarlygyna işläp otyrlar. Kömek berip, gollap, biziň derdimizi, meselemizi bütün dünýäye aýradyp otyrlar. Şoň üçin adam hukuklaryny goraýan guramalaryň hemmesine minnetdarlyk bildirýär. Köp sag bolun. Siziň hem toýuňyza gaýtsyn. Sagja bolun. Sag bolun, ýene-ki efir duşuklarymyza çenni hoş sag bolun.